Türkiýanyň Kocaeli welaýatynda işden çykarılan Türkmenistanyň bir raýaty öňkü başlygyny sapança bilen atyp öldürdi. Türk polisiýasy wakanyň bolan ýerinden gaçyp giden türkmen raýatyny bir binanyň üçeginde tutsuk etdi. Bu barada Türkiýanyň medeniýet serişdeleri habar berýär. Haberlerini Okotkom neşriniň 18 oktýabrda çap eden habaryna görä, Kocaeli'nin Gebze etrafındaky galındylary gaýtadan işleýän deshanyň eýesi Servet Temurtaş iş ýerinde işleýän türkmen raýatyny bir hepde öň işden çykarýar. Habarda türkmen raýatynyň adynyň we familiýasynyň diňe baş harplary aýan edilip, İY diýilip adlandyrylýar. Geçen ýekşenbe güni ýerden iş ýerine gelen türkmen raýaty öňkü başlygy Servet Temurtaşa ýaragly hüjüm etdi. Hüjümüň netijesinde bedenine köp sanly ok degip agyr yaralanan Temurtaş Stamboldaky keselhana ýerleşdirildi. Ähli saglyk bejergilerine garamazdan Temurtaş aradan çykdy diýilip habarda bellenýär. Türkiýanyň polisiýasy tarapyndan bir binanyň üçeginde tutulan türkmen raýatynyň wakada ulanan sapançasy hem ele salyndy. Türk medeniýetinde waka barada derňew işiniň dowam edýändigi aýdylýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýurt raýatlary tarapyndan okuw we iş üçin iň köp ýykyn edilýän ýurtlaryň biri hasaplanýan Türkiýede Türk häkimetleriniň 6 oktýabrdaky maglumatyna görä 221 müňden gowrak türkmenistanly kanuny ruhsat bilen ýaşaýar. Ýöne garaşsyz çeşmeler Türkiýedäki türkmenleriň umumy sanynyň resmi sanlardan ençeme esse köpdigini çaklaýarlar. Türkmen häkimetleri Türkiýede okuyan we ýaşaýan türkmenistanlylaryň sany, şeýle-de olar barada Türk medeniýetinde ýyl-ýyldan çykan habarlar barada maglumat bermeýärler. Bu barada resmi medeniýet hem dymýar. Ýöne geçen aý türkmen hökümeti käbir türk media serişdeleri tarapyndan belki dünýäde birinji gedek bolýan ýagdaý diýilip häsiýetlendirilen haýyşy bilen Türkiýanyň häkimetlerine ýüzlendi. 3 sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi beýanat çap edip, Aşgabatyň Ankaradan türkmen raýatlary üçin wagtlaýyn esasda dürli görnüşli wiza düzgüniniň girdilmegini sorandygyny habar berdi. Aradan 10 gün geçen soň Ankara Türkmenistanlylar üçin ozaldan bar bolan 30 günlük wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bu baradaky karara 13 sentýabrda gol çekdi. Türkmen Daşary işler ministrligi bu ädimini Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaýyn esasda alyp barmak maksady bilen diýip esaslandyrdy. Ýöne azatlyk bilen söhbetdeş bolan synçylar bu ädimi Türkmenistanyň öz raýatlarynyň halkara hereketini mundan beýlek hem çäklendirmek synanşygy diýip häsiýetlendirdiler.